Esselamu aleýkum watandaşlar! Şu gün on ikinji aprel 2022-nji 2024-nji ýyl men Muhammet Diýeji Kanadan. Hormatly watandaşlar! Remezan aýyň gutarmagy bilen aýt namazdan soň aýt namaza örän köp adamlaň gatnaşmagyň netijesinde Türkmenistanyň dolandyryp oturan jenaýatkarlary örän gorkýar. Şol üçin şu gün şu günki ýygnagda Serdar Berdimuhamet Aşgabat şäheriniň häkimine käýinç berdi. Indi mele eger gaýtalanda men seni işden aýraryn, eýderin, beýderin. Oň esasy sebäbi diňe Aşgabatda şol metjitlere adamlaryň köp gatnaşmagyny, näme üçin şolar köp gatnaşdy, näme üçin şoň öňüni almadyň diýip, ähä şo niýet bilen şony şeýtdi. Türkmenistanyň hemme ýerlerinde, ähä men Azatlyk radiosynyň habarynam goýaýyn häzir. Aha. Aha, gözde Türkmenistan içerki howpsuzlyk çärelerini güýçlendirilýär. Ilata ilatda alada döredilýär. Hormatly watandaşlar. Aha, görüň, hökümet çala bir hereketden, halkyň bir ýaňa ýygnanmagyndan, biziň çagyryşymyzdan gorkýar, näme etjegini bilenok, aljyraýar. Sebäbi bilýär, öz etýän jenaýatlaryny, ýurdy talaýanlygyny iki sany haramzada gowy bilýärler. Şol üçin hem çala bir zat bolsa aljyrarap gorkýarlar. Indi şula polisiýalar dökýärler, howpsuzlyk gulluklaryny köçä dökýärler. Şo bilen şula howpsuzlygy Türkmenistanda üpjün edip bilermi? Ýok, mümkin däl. Sebäbi näme? Sebäbi serediň. Türkmenistanda howpsuzlyk gullugynda işleýärler. Içeri işler ministrliginde işleýärler. Prokuraturada işleýärler. Serhet gullugynda işleýärler. Woýenniler Şul prokuratura kanunçylyk üpjün etmeli. Şulaň aýlyklary näçe Türkmenistanda şu? Aýa şolaň alýa alýan aýlygy bilen şola arkaýyn öz maşgalasyny üpjün edip bilýärmi? Ýok. Şola işe girjek bolsa näçe pul tölemeli? Iň bärsinden 1000 dollardan ta 30 müň, 50 müň dollara çenli pul töläp, dolžnostny, haýsy dolžnost eýlejek bolsa pul töleýär. Şo pahyrlara gije-gündiz azar berýärler. Şolaň hiç haýsynyň durmuşy ýok. Bu haramzada gije ýatybilmese-de hemme şolary çagyrýar, köçä çagyrýar, işi ýok, ola işdemi ýa işde dämi hemmesi ylgaşyp barmaly. Nirä şu haramzadalar gitse, bula-da şolaň yzyndan ylgap gitmeli itler ýaly. Şo pahyrlaň hiç gülleri ýok. Aýlygam şolara ýeterlik derejede hiç haýsyna tölenok. Tölän aýlyklarynyňam bir böleklerini derrew dürli çäreleri geçirýäk diýip şolardan alýarlar. Kitap satyn almaly haramzadaň ýazan kitaplaryny, bir ýerde sadaka berjek bolsa-da şolaň hasabyna etýär, ýene bir zat näme bolsa şolaň aýlyklary ähä şulaň el ýetirip alyp bilýän ýerleri şola şolaň aýlyklaryndan alýar. Onsoň polisiýa işgärleri, prokurorlar, türmedäkiler, iş türmäň işgärleri, pograniçnik bular özlerini oňdurjak, öz maşgalasyny üpjün etjek bolsa nirden pul almaly? Bidüzgünçilik etmeli. Bidüzgünçiligi etmeklik näme? Ýagny howpsuzlyk diýen zadyň manasy ýok. Pul bilen şolary satyn alyp bolýar. Islendik narkomafiozyň elinde pul bar, erbet niýetli adamlaryň elinde pul bar, IGIL-iň elinde pul bar, Talybanyň elinde pul bar, el, el, islendik erbet niýetli adamyň elinde-de pul bar, şolar bilen şu adamlaryň islendigini satyn alyp bolýar. Göz öňüne getiriň, Göz öňüne getiriň watandaşlar. Ýaňy Amerikadan bir watandaşymyz Myrat aga bilen e, Myrat Gurbanow bilen bir interwýu berdi. Soň onsoň muny Türkmen Newsem goýdy. Amerikada işleýär, pul ýygnaýar, öz ogluny Aşgabada getirjek bolup, propiska etjek bolup, üç sany sweditel şoňa pul berip alýar. Üç sany swedi, ýagny e, dokument, ofitsialny döwlet registrinden geçýän. Ýagny çaga Aşgabatda doguldy diýip, Maryda doguldy diýip, ýene üýtgedip, ýene beş ýer, üç ýerden şu çagaň üç sany swiditelstwo o roždeniýesi bar. Üç sany doguldy diýip şahadatnamasy bar, ýagny döwlet tarapyndan berlen. Gözegine getiriň, şunýanak derejede sudýa, sud gol çekýär şo ştada dogupdy diýip. Ertir başga sud gol çekýär, o tada dogupdy diýip. Görüň. Ýagny hemmesini sudýalaram satyn alyp bolýar, hemmesini. Ýagny döwlet diýen zat ýok. Ýagny şulara pul berseň ejesinem satýarlar, watanynam satýarlar, hemme zady satýarlar. Şuny mejbur etýän zat näme? Şulaň ýeterlik derejede hökümet aýlyk tölänok. Şu pahyrlaň şu hakykatdan pahyr, şolar-da biziň watandaşlarymyz, şolar-da şu ýurduň eýesi. Şolar-da normalny aýlyk almaly. Öz borçlaryny dogry kanun esasynda ýerine ýetirjek bolsa, sowest boýunça öz watanyna söýgi döretjek bolsa, şolara dostatoçno pul tölenmeli. Eger şolara dostatoçno pul tölenmese, şolar jenaýata baş goşýar. Şo sebäpden biziň bir esasy talaplarymyzyň biri howpsuzlygy Türkmenistanyň içinde güýçlendirjek bolsak, doly halky howpsuzlyk bilen üpjün etjek bolsak, kanunçylyk dogry ýerine ýetirjek bolsak, birinji edilmeli zatlaryň biri, şu ertire-de goýmaly däl, şu gün edilmeli zatlaryň biri näme? Şu sferada işleýän adamlaryň aýlygyny minimum 800 dollar etmeli. Ozaň eýelenýän doržusyna görä ýokary gitmeli. Sebäbi eger şony etmeseň, olar halkdan almaly puly. Halkyň şu aýlyklaryna göz tikýärler. Halkyň jübülerine ellerini sokýarlar dürli bahanalar bilen. Şonuň üçin eger şolar normalny aýlyk alsa, kanunçylyga boýun bolsa, öz sowesti bilen işlejek bolsalar, hiç bir adama-da azar ýetmeýär. Hem halkyň içindäki naprýažennostam aýrylýar öz-özünden, awtomatiçeski. Halk gaýtam polisiýa hormat goýup başlaýar. Ýurduň içinde howpsuzlygy üpjün etjek adamlara hormat goýýar. Şolaň diýenlerini, talaplaryny doly ýerine ýetirmäge özlerini özlerini şoňa mejbur etýär, özlerini ynandyrýar. Bular arassa adam, dogry kanunçylygy ýerine ýetirýär, kanuny talaplary etýär, ýurdumyzyň howpsuzlygyny şular üpjün etýär, şol üçin menem borçly şolaň talaplaryny ýerine ýetirmek. Ýöne Türkmenistanda şol ýok. Näme üçin? Sebäbi hökümet olary it ýanak saklaýar. Süňk berýär, howlatýar. Süňk berýär, jenaýat adamlary ýardyrýar, öz graždanlaryny. Şolary etmeli däl işlerini, bikanun işlerini mejbur edýär. Şol üçin biz şu wideony watandaşlar hemme ýerde ýaýradyň. Biziň esasy talaplarymyzyň biri, eger ýurduň içinde howpsuzlygy üpjün etjek bolsak, kanunçylygy berjaý etjek bolsak, ýerine ýetirjek bolsak, eger indem beýläk polisiýalar islendik ýerde bize azar bermer ýanak etjek bolsa, biziň elimizden bikanun pulumyzy almar ýanak etjek bolsa, onda hökümetden talap etmeli, hökümetiň içindäki işleýän howpsuzlyk ulgamynda, prokuraturada, sudýada, türmelerde, pograniçnikde-de, woýennyý harby gulluklarynda işleýän adamlaň aýlyklaryny minimum 800 dollar, ta ýokary näçe eýeleýän doržnostine görä, ähmiýetine görä, tamožnäki işleýänler. Tamožneden islendik zady şu gün pul geçirip bolýar. Islendik zady. O pahyr arkaýyn ýatyp oturmasyn o zady. Islendik tamožny pul berseň hemme zat geçirip bolýar. Şonam şu güne çenli hemme biziň ýaşaýşymyzyň hemme zady subut edip otyr. Islendik zady Türkmenistanyň tamožnylaryndan geçirip bolýar. Aeroportda pul berseň ejelerinem satýarlar. Sebäbi şola mejbur edilýär. Hiç haýsy men kanuna boýun boljak diýip, Türkmenistanyň howpsuzlygyny üpjün etjek diýip ker etýän adam ýok. Hemmesi näçe pul berýär. Sen pul berseň hiç zadyňam barlanmaz. Şu zadam äheleke Türkmenistanyň içinde howpsuzlygyny düýp esasy howpsuzlyga zyýan ýetirip biljekler ähä şolar. Şonam hökümet edenak näme üçin? Eger şolara dostatoçny aýlyk berse, Onsoň olar üçin hyzmat etmeýär, olar kanun üçin hyzmat edýär. Olar watan üçin hyzmat edýär. Olar kanuny etmeli işlerini ýerine ýetirýär. Şu haramzada ikisi dursa, şo zat bolmaýar. Şol üçin biz hemme polisiýalara-da aýtýar. Sizi betbagt edip oturan, sizi binamys edip oturan, sizi wyždandan, ahlakdan, imandan çykarýan adam, sizi öz garyndaşyňyzyň, watandaşlaryňyzyň, deň-duşuňyzyň ýanynda gözden düşürýän, size hormat, sizi sylamaýanlygy, ähä sebäpkäri şu iki sany haramzada. Geliň halka goşulyň, halk bilen bile boluň, biz hemme zat etýäk, şu ýakynlykda-da şu zady ederis, halky ýygnarys, halk ýygnananda halka goşulyşar. Biziň planymyz siz bilen işimiz ýok. Hökümetdäki işleýän adamlar bilen işimiz ýok. Biziň niýetimiz şola dostatoçny aýlyk alyp, kanuny borçlaryny ýerine ýetirmekden, halkyň içinde sylaga, hormata mynasyp bolmakdan ybarat. Biz siziň betbagtçylygyňyza, siziň betbe sezawar, sizi sebäp bolan esasy sebäpkärini aradan aýyrjak bolýar. Şol üçin geliň hemmäňiz halkyň hereketine goşulyşyň, geliň ýurdumyzy hemmämiz bilelikde eýe çykaýlyk. Hormatly watandaşlar, eger siz isleýän bolsaňyz, indem beýläk dünýäň dürli künjeklerinde kösenip ýörjekkä bolsaňyz, Eger indem beýläk gul boljakgä bolsaňyz, indem beýläk öz wyždanyň garşysyna gidip hökümetiň içinde işlejekgä bolýan bolsaň, indi halys öz watanyňy söýüp, halysalla öz watanyňa hyzmat etjek bolýan bolsaň, eger öz çagalaň geljeginde şolara gowy döwleti miras goýjak bolýan bolsaň, eger öz maşgalaňa gowuşjak bolýan bolsaň, eger öz çagaňa gowuşjak bolýan bolsaň, eger öz garrylygyňda arkaýyn öz çagalaňa azar bermäni, öz geljegiňi doly üpjün etjek bolýan bolsaň, Eger ýurduň içinde parahatçylygy üpjün etjek bolýan bolsaň, ähä şu wideolary ýaýradyň. Eger meň aýtýanymy kabul etmeýän bolsaňyz, geregi ýok. Eger kabul etýän bolsaňyz, eger ýurduňyzy söýýän bolsaňyz, bir laýk goýuň, şu wideony öz dostlaryňyza ugradyň. Iň bärsinden her gaýsyňyz on, 20 adama şuny ugradyň. Şu geple näçe köp halkyň içinde hökümet işgärleriniň içinde ýaraýdybilsek, biz çalt şo maksadymyza ýetýäris. Şol üçin watandaşlar, siziň hemmäňizden haýyş etýän, şu wideolary ýaýradyň. Bi men üçin gerekkä, diňe siz üçin. Öz ýurdumyzy eýe çykmak üçin, imanly, wyždanly bolmagyňyz üçin, öz çagalarymyzyň geljegini doly üpjün etmek üçin. Sag boluň watandaşlar, ta indiki duşuşyga çenli.